28-nji maýda Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň Jenewada ýerleşen idarasyndaky wekili Bepa Hajiýew adam hukuklaryny goraýjy hökümete degişli bolmadyk Human Rights Watch Guramasynyň Jenewa ofisiniň müdiri Hillary Pauber bilen duşuk geçirdi. Duşukdan 2 gün soň Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň resmi web sahypasynda çap edilen habarda Jenewadaky duşuk adam hukuklaryna degişli häzirki zaman uğurlary boýunça geljekki hyzmatdaşlyk üçin taraplaryň arasyndaky gatnaşyklary ýola goýmagy maksat edinýär diýilip aýdyldy. Duşuň dowamında özara gyzyklanma döredýän meseleler şeýle hem insanperwer uğurda geljekki hyzmatdaşlygyň mümkinçilikleri we görnüşleri boýunça pikir alşyldy. Hyzmatdaşlygyň netijeliligini öpçün etmek maksady bilen taraplar Jenewanyň çäklerinde izgiderli gatnaşyklary puhtalandyrmagy alalaşdylar diýip Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi habar berdi. Resmi beýanatda ýygnagyň jekmejek mazmuny we onuň kimin inisiativasy bilen geçirilenligi agzalmady. Azatlygyň Türkmenistandaky habarly çeşmeleri duşuň türkmen tarapynyň inisiativasy bilen geçirilenligini habar berdi. Adam hukuklaryny goraýjy Human Rights Watch guramasynyň wekilleri ýygnak bara dentek tesbir bermedi. Döwbe Birleşen Ştatlarda ýerleşýän hökümete degişli bolmadyk Human Rights Watch guramasy adam hukuklarynyň bozulmagyna gözegçilik edýär, derňew geçirýär we dokumentleşdirýär. Adam hukuklaryny goraýjy bu gurama Türkmenistanyň hökümetini söz azatlygyny bozmakda, garaşsyz jurnalistleri idarlamakda, aktivistlere batyş etmekde, tiýasy tutsaklary zor bilen ýitirim etmekde, aýallaryň hukuklaryny depelemekde we ilatyň iýmit hukugyny üpçün etmezlikde tanqidlap gelýär. Türkmenistanyň wekilleriniň adam hukuklaryny goraýjylar we jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleri bilen duşuklary iňňän seýrek bolýar. Halkara guramalar tarapyndan onlar çelbäri dünýäde adam hukuklaryny we raýat azatlyklaryny iň gödek bozýan döwletleriň biri diýilip häsiýetlendirilýän Türkmenistan öz adyna edilýän tanqidlary kabul etmeýär. Türkmen resmiýetiniň 28-nji maýda Human Rights Watch guramasynyň wekili bilen Jenewada geçiren duşugy bilen bir wagtda Aşgabatda Daşary işler ministriniň orunbasary Mehribe Şeýmowa Birleşen Milletler Guramasynyň merkezi Aýda boýunça adam hukuklary barada ýokary komissary edarasynyň regional wekili Matilda Bogner bilen duşuşdy. Resmi habarda taraplaryň hyzmatdaşlygy ösdürmegiň aktual meseleleri barada pikir alışandyklary habar berildi. Şeýle hem Türkmenistanyň demokratik institutlarynyň işini gowlandyrmak we adam hukuklary ugrundaky borçlaryny ýerine ýetirmek üçin degişli halkara guramalary bilen ýakyn hemde köp taraply ara gatnaşyk saklayanlygy öňe sürildi. Türkmen resmiýetleriniň adam hukuklary ugrunda halkara guramalary bilen gatnaşyklaryny biraz aktivleşdirmegi awtoritar hökümetiň ýurduň awraýyny gowlandyrmak üçin çäre görmek niýetiniň bolmagy barada pikir döretdi. Ýa-ni ýakynda Türkmenistana baryp gaýdan Amerikaly siýasy alim Edward Lehman Türkmenistan bilen kontaktlaryň artmagy üçin şertleriň döräp başlamagyna umyt bildirdi. Meniň pikirimçe Türkmenistana has ýakyndan sin etmeli şu aýda eden gyska saparymdan çykaran netijem ýagdy ýuwaş-ýuwaşdan ütköýär. Bu ýerde hökümetiň Human Rights Watch bilen duşugy has köp subutnama bolýar diýip Lehman Twitter'da ýazdy. Merkezi Aýda meseleleri boýunça Oksuz jemgyýetiniň prezidenti Texas Universitetinde bu şadyndaky hökümet we jemgyýetçilik gullugy mektebiniň barlyk dosenty 20-nji we 23-nji maý aralygynda Türkmenistana baryp gaýtdy. Azatlyk bilen söhbetdeşlikde Lehman Aşgabatda hökümetiň hyzmatdaşlygy we açyklyga tarap ymtylmasynyň duýulandygyny belledi. I left with a sense of hope, I guess I would say maybe. Umyt duýgusy bilen gaýtdym. Çäkli wagt bolan bolmagy mümkin. Ýöne Türkmenistana käbir programmalaryň mümkin bolup biljekdigini we has köp halkara programmalaryny ösdürmegiň ýollaryny tapyp boljakdygyny duýdum. Üýtgeşiklige seresaply umyt bilen gaýtdym. Hope that things are and can improve. Dip Edward Lehman Azatlyk radiosuna aýtdy. 10 ýyllyklaryň dowamında halkara guramalarynyň hasawatlarynda Türkmenistana dünýäniň iň ýapyk we repressiw ýurtlarynyň biri hökmünde baha berilýär. Human Rights Watch guramasy öz web sahypasynda ýerleşdiren beýanatynda 2022-nji ýylda Türkmenistanyň ýolbaşçylygynyň ütkämegine garamazdan bu ýurt henizem dünýäniň iň repressiw we awtoritar hökümetleriniň biri tarapyndan dolandyrylýar. Adam hukuklary babatynda hiç kili öňe gidişlik ýok diýip belleýär. Adam hukuklaryny goraýjy gurama Türkmenistanyň hökümetiniň raýatlaryň esasy hukuklarynyň we azatlyklarynyň ählesini şol sanda birleşmek, maglumat almak we hereket etmek azatlyklaryny düýpli bozýanlygyny belleýär. Häkimetler ýurduň türme sistemasynda zor bilen ýitirim bolan onlar çadamyň ykbalyny ýaşyrmagyny dowam etdirýär. Hökümet aktivistleri we garaşsyz jurnalistleri şol sanda daşary ýurtlarda gorkuzmak, azar bermek, fiziki hüjümler we galp siýasy sebäpler bilen azatlykdan mahrum etmek hereketlerine
ýygy giderli sedebar edýär diýilip maglumatda bellenýär. Şeýle hem guramat Türkmenistanyň hökümetiniň azy howpsuzlygy krizisini ikrar etmeýänligi we yeterlik derejede çözüp bilmeýänligini hem de ýurda gararsyz gözegçilik edip bolmaýanlygyny belledi.